Hayattaki zatlar, akıllar paykastan mahrum bolsa da, olun amala aşırayan işleri, adam aklını hayran ediyor. Misal üçin. Misal üçün, yağışın yağmağı, tohumların yağırılıp tümmülü durmağı, hem de maddalan ödara çalışığının çäginnek atomdan öýjüge çenli müňler çakılı sığmayan işleri ýaly da. Halipa, gurrun edýän hadislaryňyz tebigatyň kanunyna baglylygyny sebäpli älim jakyna täsini gözellikdir sağlaşyk meýdana gelýär. Kanun bar bolsa, kanun çıkaranna bolaýmaly. Kanunlar öz başyna hiç zat edip bilmezler. Ýokmany suratda olar durmuşa geçirýän akyl paýkasy hem ygtyýary biri bolmaly. Barlyk şeýle sağlaşyk akýar bolýan adamlaryň nazary köplen şo gözellige baglanýa galy berýär. Şey dilse eterin gaterwet ýagdaýy düşüriligi bolmazmy? Döredijini ýok taýan insan aslynda ören uluyangyşlyk goýberýär. Meseleni şu taýaçyny getirdiňiz bolýan bir möhüm zada düşünürjek bolýaňyz öýdän. Hawa salih. Adamlar käbap eteri görüp, döredijini görmedikdiren bolýarlar. Älemde üýtmeýän we üýtdilmeýän hamana hukmany bolaýmaly ýaly aýlanyş bardyr öýdýärler. Şeýle bolan soň sebäp diýilen tebigat kanunlaryny büdürek galy berýärler. Bu bolsa barlykdaky perdeniň aňyrtyny görmäge päsil berýär. Meselem derman bilen sagylmagyň deregine dermanyň özü sagylýan öýdýärler. Ýöne käbir adamlar bir harlaşykly tebigat kanunlaryny görmedikdiren bolup sebäpleri ýok taýýarlar. Dermany görmedikdiren bolup bolguly zatlardan şifa gözleýärler. Aslında bolsa etmeli adamız anyk belli. Ne saglan halatymyzda bejeri almak borcumuzdur salih. Ýöne bejerigidir dermanyň özü, şifanyň çeşmesi däldir. Şifa dine Allah'dandır. Ýagny aslynda Allaha buýruga boyun bolsak, dermandyr Lukman bilen şifanyň kapysyny kakdymyz bolar. Kapyny kakmak biziň borcumuzdur. Açmak bolsa Allah'ın işidir. Kimdir birine şo kapyny ýatlatmak gerek diýsene. Onda näme dursun? Kapylar kaçanna kaklan malta açylýar. Ece bar ýeriň ölmüjik bolupdyr. Senin birden kakam ýaly. Gorkmagydim. Ýöne derledim. Ýöne kakamam şeýdip aradan çykypdy. Canım balam. Kakaň bejereri Lukman tapylmanlygy üçin aradan çykdy. Indi obamyza saglygy bar ahry. Gyýdym. Senden bir zat gaýş etjek. Ýöne gözüňdäki ýaşyňy süpür. Bolýarmy gyýdym? Bolýarmy gyýdym? Näme deýin? Gorkman saglyk öýüne barda, Lukmana men nä saglygyma habar ber. Tiýdirek gelsin. Bolýarmy gyýdym? Tamam Barda şonu aýtdyydym. Ýöne men gidemdi. Saňa bir zat bolaýsa näme? Hiç zat bolmaz. Söz berýän. Lukman getirýän çaňçy dar. Ýöne tiýdirek bol. Bolýa Ejejan. Lukman ağa. kimse yok. Hiç kim yok mu? Doktor Lukman ağa. Ece. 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 Lukman tapmadyňmy balam? Gidipdir. Hiç kim yok eken gidipdir Ece. üzülme. Gynanma gyýdym. Gynanma balam. Sen maňa ulalaňda Lukman boljakdyňa Söz ver. maňa söz ber. Bolýarmy gyýdym? Doktor olacak. Bir çärelere çäre. Çaresiz
Dertlerlere derman bol. Hiç kime men günüme düşmeğine yol vermegin gıydım. Men senden haş etyen, kömek et. Söz berýän Ejejan, söz berýän. Eje! Ejejan! Lukmançylyk fakultetinden alan diplomyň maňa berýän hak hukugynyň ýaman niýet bilen ulanmajagmy? Berýän hak hukugyny ýaman niýet bilen ulanmajagmy? Ömrümi adamlaryň hyzmatyna bagş etjegmi? Adamyň ömrüne hökman suratda hormat goýjagmy? Bilýän zatlama olan garşyna ulanmajagmy? Kärim sebäpli öwrünün sırlaryny saklajagmy? Dinine, milletine, janysyna, tiretine we partiýasyna seretmezden adamlara hyzmat etjegmi? Kärimi dürüstlük we buýsonç bilen etjegmi? Namysym we mertebem bilen and içýän. Arkadaşlar Mene biçe gaýgydy uğradım. Näme üçin? İş tecrübem çet gowalarda geçmeli bolsak näder kek? Adamdan 2 ýyl şu taýda bolmaly bolar. Okugy taramyza ömrümizi adamlara hyzmat etmäge bagş etjegimize söz berdik ahry. Biz Lukman, aýsaňyzlaň nirede lukmançylyk edemiz näme? Elbetde sen üçin fark ýok. Erwedirek ýere goýulsaň gitmeseň hem bolupdyr. Nähili bolsa adaglyň baý. Men üçin erwet ýeri ýok. Men kömegim deger ýaly bir ýere gideýin diýip dilek edýän. Bagyy dogurçul. Sana wasylly halaýyk. Hayırlı usulluk emrağız olsun. Garlyja. nasıl bir Nähili heyecan? ýerkä garlyja? Bir çet yer gıydым. Bir näçe ýyl öňgidip görüpdim bir sebäp bilen. Epey sowat şu taýda bolmaly boldum. Lukmanlar halymyan erken. Näme üçin? Aslında ol owan adamlaryň keseli gıydagaalyklyk ýa-da başga saýdanymyzda biderek arymlar. Bir topar bolguly zatlaryna näler. O nähili? Näme diýjek bolunmy bark göreňsiň düşünerdim. Men o batyl inançlaryň höttesinden gelerin. Garlyjalar şaýat bolar. Ejeme söz berdim. Hiç kimin on gününe düşmegine ýol bermen. Allah ýaryň ordun gıydym. Sag ol daýy. Hakykata ne edip yetmeli bilýänmi Salih? Bir näçe ýoly bolmaly. Şolardan birim bolmaň zerur wagty bolmaly ýerinde bolmakdyr. Ah be Wah ya. balam näme bile aglaýan. Goýunny, goý hany. Hacı. Hajyny. Näme üçin dama şeýdip aglap ýör.
Nämesemem dingen ok. Haýyş etýän şoňa bir çäre tapaly. Gözlegeni besbelli. İlki bilen etjek işin atyny alyn tapyp öýüň kapysynyň atyp goý. Bir kesel zady ba bolaysa näme? Şoň üçinem çağan gujoňa alla madeşege ters oturdup o waňdaşyndan şeýle üç kerek aýylan kesellen zat galmaz. Sağ bolun hajene. Allah ýalkasyn. Sağ ol. No sordun. Böyle işte. Anha şeýle. Yalan zatlar andan ýan adamlaryň ýaşaýan owatymış. Lukman halymy ýamyşlar. Emma men olar ýalňyş pikirlerden dänirer görersiň. Ýokryjan, bu zatlar taňa näme gerek? Haýsy zatlar näme gerek? Şol owa gitmek. Ol adamlar bilen iş tarışmak taňa näme gerek? İkimide de ýeterýär gazancym bar, bilýäňi. Hatda taňa işlemegem gerek gel. Goýa rahmet, nämeler diýýäň? Men şunça ýyllap adamlara peýdaly bolmak üçin okudum. Şoň üçin kasam etdim. Ol adamlara men kömegim gerek. Ýöne bolyn. Maňa garaşatyň gelmeýän bolsa ýagdaýyňy düşünýän. Ýöne men ol owa gitmegi ymykly ýüregime düwdüm. Bağışlarsınız. Men bu owaň täze Lukmany, adam dökre. Owa gumguklukly, adamlar nerede? Käbirleri meýdanyna, käbirleri hajeneň ýanyna. Bugun şypawyny. Şypagyny niýdiňizmi? Yer bolýa saglygy neredeke? Ene şu tarapda. Göni ýörebersiňiz duşordyňyz. Sağ bolun. Hajene, näçe unyň berdi şar heläge diýe bolyn nämetsem aýyrlarka. Onumçylyga baryp bir mazaryň daşyny diýişlede ýygyňa seretmän gaýt. Şeýseň diýşaryňda nişan galmaz. Sağ bolun. Hajene, men adamym gaty ara köpitçiýär. Hiç goýduryp bilemo. Täze doglan çağa ýuwunurlanna suwundan bir çüýşe salyp alla bildirmänjek adamyň içir. Gaýdyp içermi käşo. Hudaýa şükür. Eliň gözüň dert görmesin. Min çağam tarakma bolupdyr. Çüş. Erwet kesel agzaňda degirmenden geldim. Men uwuny diýmeli gyýdym. Ýoksa kesel kimiň ýanyna agzasaň şoňa ýokşor düşündiňmi? Kelläňi sarymsak bilen tarap 3 günden soň sargyňy ýere gömseň, kelle agyryň aýrylar diýipdiňe. Aýrylmadymy? Aýrylmady. Gaýtam beter agyryp başlady. Maňa ýalan sözlediň diýjek bolýanmy? Estağfurullah hajene. Beýdimäge het edip bilmerim. Onna senki başga görünüşi bolmaly. Pişwaganyň todan bilen armadyň sapagyny gaýnatyp derman ýasap bereň bolýar. Bolýa, sağ ol. Merhaba. Salam. Men Dökre. Ştaýnyň täze Lukmany. Hoş geldiňiz. Benim Stalyň saglygy işgäri Salih Demir. Adamlar nerede? Ýa bir adama duşdum bolyn. Hajene şypagyny bir zada diýdi. Gynansaňam şeýle. Gaýgy etme. Batym şypany kimiň berýänine göz ýetirerler. Siz şypa berýän näle, şypa berýäne sebäp bolýan olaymy?
Näme diýjek bolanyňyza düşünün nälerini. Dermanna Lukmanna olaymal sebäpler emma aslynda şifany Allah berýär. Onda biz şifa berip bilmejek bolsak onça ýyllap näme üçin okudyk? Maňa dogry düşüniň. Siziň çeken adagyňyzy ikselçek bolanmak, kesel ýok, hasta bar diýipdirler. Siz berde boş oturmakdan ýaňa peltepeçe uğurluk gidipsiňiz. Anhaýyndy men geldim, bu zatlardan taplanmaň wagty geldi. Doktor, Lukman hanım, men juma namazyna gidip geleýin, soň ýene işime dowam edýär. Bolýa, ýöne mundan beýlek juma namazyny iş wagtyndan soň git bolýarmy? Her zady öz wagtyny etmek gerek Lukman hanım. Juman kazasy bolmaýar ahyry, gyssagyly bir iş çyksa çağırın. Ýer bolýa da. Sag bolun. Sen näme edýän? Edýäniň näme? Töweregi süpürýän näme boldy? Bedbahtlyk getirersiň. Any benim öňüň süpürmelläl. Hajene senmi? Hawa men näme boldy? Ýagşy hajene. Any gündär şeýdip gapymyzyň öň kapalygyna duruversinmi? Sen sebäpli owamyza bedbahtlyk gelir Lukman. Bedbahtlyk gelir. Bolgusa da ýal. Tüf. Muňa seret. Tüf. Ýürüň. أشهد أن محمد رسول الله Ýöreň diýen. حي على الصلاة Oturun makal, oturun. Elleriniz ayaklarını uzadın, bolun diýen. Lukman hanım, Aýdy beriň. men bir haýyş bilen geldim. Aýdy beriň diňleýän. Lukman hanım, men adamymyň din gusuz kelle sagyrýa. Gorkup çekinip Lukmany da ýüz tutmaýa. Diňe hajene ýüz tutýa. Oňam hiç il peýdasy ýok. Hajeneň özüne peýdasy ýok. Saňa ne edip kömek etsin? Men näme diýjekdim? Bir alaçyn tapyp siz bejer bilmersiňizmi? Kellesiniň ýarsy din gusuz agyrýa. Bolýa, kelle soğuklan bolmaly. Gorkup oturas zat ýok. O gelmese men bararym. Häzir öýdümi? Ol öýdümkä? Juma namazyndan soň öýe gelir. Onda zatlamalaýyn, gidäýeli. Sag bolun Lukman hanım. Allah sizden razy bolsun. Ha, inni bir ýyllap kesel golaýyňyza gelmez. Hajene men üşeýän. Adaçyk üşemeseň bolmaz ahyry. Emma oňa derek bir ýyllap üşemersiň. Hajene, bu ýüp elim gatty gysýa. Gysy hasam gowy, belalar taşlaşar. Hajene siz näme diýäňiz? Juma namazy wagtynda şeýtleň çağalar bir ýyllap nä saglamaz. Onu size kim aýtdy? Köneler şey diýerdi. Haýdy köneler. Köneler de ýagny öten geçenlerimiz. Öňkülerden öň hormat goýanymyz peýgamberimizdir. O da sagalsyn nip hiç kimi mescidin kapısına dank koymandır. On bu zatlar bilen näme baglanşygy bar? Biz könelerimize şeýle öwrendik. Köneler könelip gitti. Hajene, bu bolgutsuz zatdan goy. Çö çağalan ipini. Hajene, be diýäňiz näme dogry? O taýda näme bolýar? Hajene her ýyl şey diýär. Çağalan goý beriň. Çağalar näme saglamaz ýal juma namazy wagtyna olar mescidin öňüne dank goýýar. Şeýle de bir zat bolarmy? Gaýtam çağalar hasam beter näme saglar da. Çözecekler. Bolýa, çödümeden gödüm çödäýär. Beytme. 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 Ova bitbartlyk geler. Beytmeseňizle. Beytmeň diýen. Gyzym edýäniň näme beytme. Ova bitbartlyk geler. Çağalan başyna bela Barın gidi geler. beriň, barın. Barın gidin. Barın gidin, barın. Barın. Bu näme etdiňiz bolly? Siz sebäplerini çağalar keseller. Hiç adam olmaz men Lukman. İnsanlara şifa vermek hem de teň ýallardan goramak men borjum. Hiç kimem saňa çyny bilen inanýan röýdemok. Şeýle dälmi?
Sağlık. Salih, saglyk uyu boş galdy. Sen git diýdirek. Bolýa Lukman hanım. Biz de Menim hajeňeň öz usuly bilen bejerjek bolan käbir niýetaglaryna kömek etmäge barýan. Ýöne, beýle bolgusuz zatlar bilen näle lukmançylyk inçe türlerinden peýdalanyp bejerer. Tova tova. Aýdýan zatlaňdan çen tutsam sen kelläň sowuklapdyr. Näme? Kelle agryň bir görnüşi. Häzir saňa derman bereýin. Bu sen bir näçe günüňe ýeter. Kelläň agran wagty şundan birini içersiň. Ýöne diňe birini içmeli. İçeňden soň işlemellerler. Bu sen ukyň getirer. Sen agr eder. Esasan ün fermel bir iş etmeli bolaýsaň uklarsyň. Hükman näli? Näme üçin? Ýaşy enaýy tutjakmy ýene-de? Yok Lukman hanım, men neme ol... Birem şäherçägide hassahanada rentgene düş. Hanonny geçdik bolsun. Ýadyňdan çykaraýma, birini içmeli, soňam işlemelläl. Bolýa sag bolun Lukman hanım, sag bolun. Sagaldanym üçin soň maňa alkyş okarsyň. Hadi bakalım. İşin oňuna bolsun Mahir. Obaň ähli hasymy saňa tapşyrdyk. Hem mämediň rızgalymyzy köpeler ýaly şular bir sen sagaman satyp gel. Arkaýyn bolun Haruna. Ýoluň ak bolsun. Bolýa sag bolun. Mahir, nirek çen gowjy soradyň dämi? Ne diýen ajaparday? Her ýyl käkden yerimdir de. Hany başga ýere göçülmüş diýdiler. Arkaýyn bol, men täze göçen ýerine bilýän. Onlar O ne? näme? Lukman hanım berdi, kelle mağarya. Mahir içmeden gowy bolardy. Dün özüňem gördüň-ä, mescidiň öňündäki çağlaryň ýüpüni çözüp goýberdi. Özüm görmesem hem gurrun verdiler. Oňdan işim ýok. Şu derman içip düň ilkinji gezek uykymraga dallym. Yer bolýaly, men gideýin. Bolýa ýoluň açyk bolsun. Sagaman bar. Sag bolun. Hadi girin. Baronda sag bol. Bolýa sag bolun. Ey halayk. Eşitdiňizmi? Rızgalymyz harap boldy. Näme bolupdyr alagy? Mahir helakçylyk uçurapdyr. Ähli ýüki derýa bilen akyp gidipdir. İşimiz aýtdy, näme derkäk? Menim obamda betbahtlyk geler diýdime? Mahir Lukmanyň beren derman içen soň şeýle bolupdyr. Dogry dämi? Aýtany? Mahir şu derman içdimi? İçdi, hawa içdi. Öz gözüm bilen gördüm. O Lukman näletsiňen düşünýäňizmi? Lagnatsiňen. Siz ýene şoňa ýüz tutberiň. Entek ýene nämeler boljagyny görüberiň siz. Men aýtdym ha size, näletsiňen. Hayırlısı. Erteňiz haýyrly bolsun. Hoş geldiň Salih. Bolan zatlar eşitdiňizmi? Ýok, näme bolupdyr? Mahir helakçylyk uçurapdyr. Haçan? Bu sabah Şu nirden owaň ýüküni ekitip barýaka, Häzir niredeka? Öýünde bolsa derrew bark göreli. integam Allah gorapdyr. Özüne köp zeper yetmendir, emma owa adamlarynyň hatyry harap bolupdyr. Han bolana Salih bark bir göreli. Bir ýerine deper ýeten bolmagy mümkin. Näme üçin bärik getirmedilerkä? Gerek bolsa şäherçä uğradyr. Lukman hanım, adamlar helakçylyk siz sebäpli bolan röýjeler. O näme hili? daha önce de Ödüňizden göz ýetirendiňiz. Adamlar ençe ýyldan bäri bolgusy ırmyra ırnyp gelipdirler. Şo hacı diýlen ene sebäpli diýsene. Ýok, diňe o sebäpden däl. bu zaten Bu mesele 104 ýyldan bäri dowam edip gelýär.
Ödüňden bilýäňiz. Bu adamlara garşy çykmak ören kıyın. Arımlaryny ýeňip geçmek atam dargadanynam kıyın. Size taýýarlykly bolmak gerek. Maňa maslahat gerek gel Salih. Men etmeli zatlar ederin, olaram düşünörler. Şypany men berýän, hajene beren ok. Entek görörler. Şypany hajene de beren ok sidem. Adamlaryň ýalňyşýan ýerem şonno. Heme aradaky sebäbi şypa berýän röýjeler, hemem sebäpden başga zat däýerligine göz ýetirip bilen oklar. Sizem bilimiňizi bilen şypa berýän röýjeňiz. Allah şypany bir sebäbiň üstüne berýär. Sizem ödüňizi şol sebäp hökmüne görýäňiz. Bir tarapdan o adamlar, bir tarapdanam pertepel pikirleňiz. Maňa işim etmäge may berin. Mahir, aç kapyny. Geçmiş olsun. Geçdigi bolsun. Ay, Seni görmäge geldim. Belki peýdamyz deger. Mahir, Aýdan o gitsin, meni günüme goýsun. Mahir. Şu sebäpli ölümüň berýanyny aýtdym, peýdasy gerek gel. Geçdigi bolsun. Lukman hanım, siz bize gerek gel. Siz sebepli adamım tas ölüpdi, git ýerden. Ama ben Dermany içen soň iş etme diýipdim ahry. Şo sebäpli bolunmuş diýerler. Mahire derman berip meni ämemi. Hajene de şundur diýipdi, Lukmany bilen okmy. Entek nämeler görýän? şimdi ne olacak? Indi näme bolarka? Bütün owa maňa garşy. Näsem kem? Kimden kömek sorasam kam? Hemme kişi maňa düşman ýaly seredýär. Adamlar bilmeýän zadyna düşman bolýar. Lukman hanım. Belki hemmemiz bir zatlara düşmanmyz. Allah hemmemizin bilimimizi artdyrsyn diýip dilek edeliň. Ne oldu sen? Saňa näme boldy? Dün ho ýabyň boýuna oýnap ýörkäk suga gaçdym. Innem içim agyrýar, gata agyrýar. Hay Allah. Ey Allah. Ateşin Sen gyzygynyň mar eken. Ýör wakal içerik girel hani. Ey Allah, nire deka ol. Goýber hani, goýber. Çaga näme etjek bolýan? Goýber agtygymy onsudan Mahir zordan Onu gutuldy. bejermek gerek ahyryn. Goýber diýdim, näme içirdin oňa? Hiç adam içirmedim. Yalan sözleme. Şol lagnatly elleriň bilen derman berme çaga. Degme özüm mejererim, düşündiňmi? Sen näme işleýän berdiýe közüň? Çağan işin görüpdir, näletsiňen? Näletsiňen ýör. yanlış yapıyorsun. Beýtme. Mikrop ýokşan bolmagy mümkin, onu bejermek gerek. Aç bakayım, ağzını aç bakali. Fenalık bu çağan içine şumluk giripdir. O nähili? Şumluk yokuşupdur, şumluk. Bir şum kişiden yokuşupdur. Bolly şu Lukman ayalın yokuşupdur. Bu çağa derman çırdı. Hava şondan yokuşupdur. Anyk bilýärmi? Elbette bilýän. Sen gurrun nähili äşe? Hajene aýtanyny biz näme etmeli? Ece, men üşüýän, öýe giderli. Bu taýdan erwet iýs gelýär. Oğlum biraz sabret. Hajene seni tagylacak bolýar ahyryn. Hele şunu. Şunamışdın makali. O su happa işek gel. Hapa bolurmy? Sana peýda eder. Hey hajene de sana hapa su içirermi? O kolp üflenen su bol, han iç oğlum iç. Hadi bakalım. Ne boldy? Geçmiş olsun. Geçdigi bolsun. Gece yarısı. Şu giyeceğini tut ýaly bolar. Sağ olasın. Sağ ol, Yüreğin- yüreğin- elin dert görmesin. Sağ ol. Sağ ol hajene. Sağ ol.
Böyle Bu zatlara yol verip bolmaz çağıcı katsa mikrop yokşan görünüp dura. Hayal etme bir zatlar etmeli. İmay jeti zor bilen alıp gitti. Buron ketel yokonç olmağı mümkün. Çağılar günüden hapa yağın oyununu oynayalar. Olar hayal etmeyen barlığdan geçirmek gerek. Bolýa Lukman hanım. Men gidip oban adamlarına habar bereyin. Birleş asayın, arsın benim gurlaşar. Öýlen çağıra getirsinler. Şu mayal yok bolştaýdan. Yok Yok, yok, bolştaýdan. Tüştaýa durun, men seredeyin. Yok bolştaýdan. Seni ýigrenýäp git näletsiňen. Näme bolýa? Şu Lukman berden gitmeli olar. Şu sebäpli obamyza bela geldi. Yok bolştaýdan. Seni Seni ýigrenýäp. Git nälet bolsun. Gümüň içek. Nasıl bu Siz nereden bilýäňiz? Bilmeyen näme? Lukman mahire derman içiren soň şowa kabul bolmadymy näme? Bar adamyz put soldy. Hawa, buraga da derman çyrdy. Şu wagt burak agyr ýatyr. Yalan aýdýaňyz, buroga derman içirmedim. Gürleme. Gürleme. doktor hanım bir şey Lukman hanım hiç taýdyn ok. Çağalar hapaçylyk sebäpli näme saglaya. Bir sagadyň içine hemmetini bäri alyp gelin. Lukman hanım baradyň geçirecek diye. Sen öyle Sen bir sagat diýipdiň welin akşam bolup barýar Salih. Hiç kim gelmedi. Murat, berde näme işin var? Meňe mirom bolanya. Kes sesiňi, berde işin ýok sen. Yür hani. Yok işte. Olaň maňa ynamy galmady. Allah hiç kimin adawyny köýdürmez. Munça gaýratynyň hökman netijesi bolar. Allah oňlasa açylmajak ýaly görünýän gaplarym açylar duraberer. Alo. Ahmet. Ýagşy. Yok, ağlamok. Ağlamok. Çok acı Gat hatret çekýän Ahmet. Käwa çydap bilmedim kämdik gorkýan. Zor. Hawa kyn. Adamlan keselleri bilen näl? Pikirleri bilen oňşyp bilemok. Başaramok. Yapacağım. Ýöne el çekmedim. Başaracağım. Başararım. Hayır. Yok, barjak gel. Barjak gel. Bu hakda gürleş etmem gelen o Ahmet. Haýyş edýän. Ne yapıyorsun sen? Sen näme işleň berde? Dökre. Alo. Dökre ýagdaýyň gowmy? Dökre. Alo. doktor Lukman hanım. Ýagdaýyň gowmy? Gow Salih, sag bol. ne yapmayın? Näme etmekçi bolýaňyz? İşimiz dowam eder Salih. Men siziň bilen Allah bize kömek etsin. Yeni bir Täze pencere goýmaly bollugy diýen. Men erti irden çyk goýarym. Bu işler. Bu işlerim elinden gelýärmidi Salih? Ay hawa başardymdyr etjek bolýan. Küçücük. Tasdan çağan öldüren eken. Şum heley. Niriden düştük käwerik. Tidrek gidýär ýetdi herne. Ahmet. Ahmet. Şum heley. Ahmet. Ahmet. Näçin onça ýor töküp azara galdyň? Men seni gitmäge geldim Dökre.
Anha görüşün ýaly şu jagaz jaýda başardyňmyzdan hyzmat etjek bolýar. Ýöne adamlar günümize goýanok. Dökre. Haýyş edýän beýtme. Şähere gaýdaly. Sen haçana çeni bulatlar çydak ejek. Men el çekmen. Olar el çekerler. Dökre. Sen bu hasta gana işe yerleşerdin. Nätaga itledin çefer ederdin. Munça kynçylygym çekmerdin. Men kärme sen garaýşyň şeýle Ahmet. Bu taýa gelmegiň hiç il manysy ýokmy sen üçin? Hassa itledinçe ter edersiň diýäňmi? Men şeýle imersiz görýäňmi? Dökre. Maňa dogry düşün. Men dogry düşündim. Sen hiç adaryňa däl. Bu taýda näme etjek bolýanmy düşünjek bolaňok. Sen asyl hiç sada düşüneňok. Nämetini düşüneýin. Üç tane düşünjesi owul üçin ikimizin geljekki durmuşymyz pida edýän. Düşünjesiz bolup bilerler. Emma bu adamlar düşünjesiz de bolsa kömege mätäç. Olar sen kömegiňi isläň ok düşünýänmi? Zehra. Dökre. Sen maňa dogry düşün. Men seni söýýän. Menem seni söýýän. Ýöne gynansamam. Gidip biljek gel. Dökre. Eger häzir men bilen gitmesen. Bu iş Onu bardat gutorar. Lukman hanım. Burak hat beterlenmiş. Üstesine başka da bir näçe çağalar Burak ýarny ýataglapdyr. Zynat hanymym ýagda erwetmiş. Şeýle bolaram öýdipdim. Saraltma däldir de herne. Eğer Eger saraltma bolaýsa, ýokuşmagynyň öňüni almak öýrän kyn bolar. sen beni Sen maňa daşarda garaşaý Talih. Bolýar Lukman hanım. Başla. Adamlara habar verdiňizmi? Habar verdik. Kim näme saglan bolsa gelsin. Bolya. Ece gatervet bolýan. Sagalarsyň balam. Barda şoşum sebäpli boldy. Şogun çağalar çözmedik bolsa häzir hemme tutýaly bolardy. Emma men bir alacyn ederim. Hemmesi şo sebäpli. Hemmesi. Siziň hem ýagdaýyňyz öwürlikli däl ýaly hajene. Men ýagdaýym gowy hiç adam bolanok. Hacenem, ayalımı çağalam bana tavsirýan. Bolýa, han garnyň aç. Kapyn sen kakay Talih. Meni görseler ýene kowurlar. Bolýar Lukman hanım. Assalamu alaykum dogon. Eşde bolsun oğluňyza näme boldy? Siziň näme işiňiz? Beýdiýän owada ýokonç keseli ýaýran bolmagy mümkin. Ruhsat berseňiz barlak göreýin. Degme, sen şogun mescidiň ýanyna çağıramy çözmedik bolsaň, buny kuny hassa bolmazlar. Gummol saýdan gummol. Durun. Wagtyna çäre görmesek Allah saklasyn, çağıňyzy helak bolmagy mümkin. Haýyş etjäni görkezdiň bide. Ýakynlaşmaň, hajene bejerer. Ey Allah, maňa sabır ber. Ýür oglum, ýür. Burak, berik gelýän taňa, berik. Burak. Burak, gel oğlum tagalarsın gelliýän. Öýber çağany. Nälepdiňen sebäpli oba gyrlyp bar ya. Ýalňyş ýaňyz bu keser bütün oba ýaýrar beýtmeň. Gummoluň staýdan. Yok bol staýdan diýen. Ente düşünersiňiz. İnşallah hat hiç olmaka düşünersiňiz diýip umyt edýän. Barın gidin. Kömüňiz çekin. şimdi ne yapacağız? Ne dert? Meň pikirimçe saglyk müdürlüğine jaň edip karantin talap edin. O da äkli kiş hassa, hatta biziňem hassa bolmamyz mümkin. Barlygdan geçmäge gelen bolsalar bu zatlar bolmazdy. Bağladyň geçmäge gelen morsalar Allahyň öňünde jogapkar bolmakdan gutulurdylar. Emma hassa bolardylarmy ýa bolmazlarmy onu biz bilmez. Bu aýdanlaňa ananar ýaly Salih, sen saglyk iş ýarakyn. Nädip beýle pikir edip bilýän? Siz biçe gowa adam Zehra hanım. Bu ýagşylygyň çeşmetini bilseňiz, siz hasam gowa adam bolup bilersiňiz. Alo?
Ne? Näme? İyi mi? Ýagdaý nähili? Düşünýän. Ben Özüm aýdaryn. hangi Haýsy hassakana diýdiňiz? Peki. Bolýa, sag bolun. Zehra. Dökra hanım. Ahmet ağa yollu helakçı uçuraptır. Ýagdaý gatagyrmyş. Ey Allah. Şum hele gidip barya güm bol. Sen sebäpli ova gyrylýa gümüň çek. Ahmet Söner haýsa togdy? İkinci gatda aýratyn bölümde geçdi bolsun. Yazık. Görgülü ýaşajyk eken. Özün bilmän ýatyrmyş şeýle dälmi? Hawa kislorodyň aşagyna diýerler. Allah'dan umydyň üzmellel. Yani yapın. Hiç da edip bolmadymy ka? Bu ýagdaýda lukmançylyk edip biljek zady ýok. Adalygyňa da Allah kömek etsin. Geçdigi bolsun. Sen şol garly jagdan Lukmany edämi? Biz Yeri näme boldy? Adaglym helakçylyk uçurady. Häzir özün bilmän ýatyr. Lukmanlar hiç da edip bolmajakdygyny aýtdylar. Beýle bolsa doga dilek et gaýdym. Häzir doga etmekden başga edip biljek zadyň ýok. Şypa Allah'dandyr. Allah oňlasa açylmajak ýaly gapylarym açylar duraberer. ben de Menem işlice geldim. Garlyja da barmakçy bolýan. İşin taşlamadyň dämi gaýdym? Taşlamadım, ýöne taşlamam mümkin. O taýdaky adamlar özlerini barlatmaga da razy bolanoklar. Ýokunç ketel barym ka diýip şüghelenýän. Ýöne hiç da edip bilemok. Düşünýän. Birinden ganalyp bolsady. Hadi. Açın. Açın garny. Baba men korkyan. Korkma oğlum, hacene sen tagalçak bolýar. Ay baba. Korkma oğlum. Tutun şu jamy. Vay gitdol tutun onu. Tutun diýen. Bırak! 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 Eýgilik mi haruna? Men aktıma bir döwä çallyp alýak. Nire ýitirim mollaka? Bulowa şumlyk aralaşdy. Bırak! Bırak! oğlum lan. Oğlum ýoluň ortasynda sen näme işleýän? Lukman bibi, Lukman. Recep näme bolupdyr? Bıçağa hassa, gyzgynynma, Lukman ip samrya. Derrew hassakana kedeli. Bol tidirek bol. Bırak. Burak. Nereye On nire alıp barýaňyz? Burak. Size diýýän, on nire alıp barýaňyz? Burak. Nire ýitirim bolun oglum. Jynlar ogurlan bolaýmasyn ogluňy. Wah ejejan. Burak biri uluga salyp alyp gitdi. Näme? Ogurlapdyrlar. Indi näderkä? Näme saglygyna göz ýetiren paýkatlyrak adam Burak hassakana kedendir. Sağlık Sağlyk oýunçy tapşyrýan. Men şäherçe Burak ödemäge gitjek. Men oglum. yardım Kömek edin. Şepaga doýasy.
Bıçağa ören hasta, hayal etmen seretseňe da gowy gordy. Ýoly aýtana keni. Bir zat bolalım ka diýip gaty gorkdyk. Şepaga duýasymyn derreo gysagly bejerge ýakydyň. Allah kömek etdi. Allah Ey Allah, beýle tütänden gabat gelýişini. Bize gerek ganyň özü geldi. Tötenlik ýok. Kanuny laýyklyk we Allah işçe şey diýip ýola goýýar. İşçilik hem işe sebäplere baglap goýýar. Emma käbagtar sebäpleri utorup perdanyň aňyrty görnýär-de, wakary adaty bolmadyk ýagdaýda ýüze çykýar. Şeýlikde ähli zadyň Allahdan ony gözetirýär. Ey Allah. Lukman hanım. Çocuktan Çağadan alınan kanın beri keserinin mikrobu var eken. Ovan hükman karantin almalı. Antikor döwür geçen bolmaly. Bu orta ören, hoplu diýmek. Indi nämetmeli bolar? Akut döwründen geçen bolsalar, interferon alfa bejergisini berip biler. Emma bu ören gymmat bejergi. Özün barlatmaga da rady bolmayan adamlar derman almak üçin hijem pul vermediler. Sağlyk ätýaşyklara bardyr öýdenmek. Indi ne ederkek? Men ilki bilen Harun agadaga habar edeýin. Owan karantin almaly, hiç kim çykmasyn. Biram sağlyk müdürligi bilen habarlaşaýyn, siz bärde galyň. Menem gideýin. Siziň äsaňyz bar, alara garmaň. Ahmedi şu wagt lukmançylyk edip biljek zady ýok. Innoňa diňe dilek doga bilen kömek edip bilerdi. Men bärde bolanym bilen ütgejek zat ýok. Aslynda gaty bir çylşymyz zat ýok. Borjumyzy bir kimsi ýerine ýetiremeden soň netijesi biziň işimiz däl. Ondan soň başymyza düşene rady bolmak galýa. Dogry tasdiklamaýanym bolsam, inne aýdýanlaryňy düşünmäge başladym. Sen bilen tanışanym gowy boldy. Estağfurullah. Aslynda menem bir sebäpdirni. O zaman Onu ilki gidip sağlyk müdürü bilen gürleşeliň. Soň o wagt ders. Bolýa şey deli. Lukman gıydym. Ýaňyça Lukmanlardan eşitdim. Garlyjada mergi ketelmem şeýlemi? Hawa daý. Gıynan tamam şeýle. Ýöne olar derman almaga näde brady etjegimi bilmedim-de. Menem şonu aýtjaktym gıydym. Men derman satýan tanşymma? Dermanlary şondan alyp biler. Dogrudanmymy daý? Siziň çynyňyzmy? Elbetde çynym. Eşitdiňmi Salih? Derman meselemiz hem çözüldi. Allah kömek etdi. Salih. Sen saýaňda köp zat öwrendim kem diýip. Ony ähli. Inni bir hili özüm rahat duýýan. Men elimden geleni ederim. Ýöne netijesiniň neňsi boljagynyň maňa bagly däldigine düşündim. Çünki barbyr boljak zat bolýar. Bir gowluk boljak bolsa bir sebäp bilen bolýar durberýär. Şeýle bolýam ka diýen. Ýetleje golaýlapsyň Lukman hanym. Ahmedem tagal aýsatda. Oň ýagdaý men gaty ünje goýýar. Oň helakçylyk uçuramagyna men sebäp boldum. Onu sagalmagyna da sebäp bolup bilerdiňiz. Ne edip? Allah ýagyş dilek edip. Özüm şo helakçylygyň sebäpkär hökmünde görýän Salih. Ne ýüzü bilen ýagşy dilek edeýin. Bolanda da çäre ýok. Munno da bir haýry bardyr da diýip öýüňi köşeşdiriň. Soňum dowa dilek ediň. Nähil haýyr? Bize erwet ýaly bolup görünýän wakanyň soňy gowluk etmegen mümkindir. Şeýle bolsunna. İnşallah. Sagyrja kassanyň Lukmany üstüne gelermiş. Bu sözüň dogrulygyny synap göreliňmi? beni dinle. Men diňleň. İlçeden Şäherçeden gelýän. Owa karantin alındy. Size derman getirdim. Gaýgy etmeň. Hemmeňiz gutulursyňyz. İnşallah. Indi höçetliňiz betediň. Peýdasy ýok. Men şumluk getirmek üçin däl, sizi sagaltmak üçin geldim bärik. Yalan sözleýär. Inanmaň oňa. Men başarmadyk işim indi şol etjekmişmi?
O dermanlardan içäýmen hasa meter bolarsyňyz. Onsuzdan Burak hastahanada helak bolup ýatyr. Men agtym näme etdiň, näme etdiň? Oğlum nerede? Näletdiňen? Burak häzir hastahanada gödegçilik astyna saklanýar. Şu wagt oba karantin sebäpli gynansagan Burak'yň ýanyna gidip bilmersiňiz. Gitjek bolup synan şaýtyňdan polisiýa habar berer. Gördüňizmi? Eger munça aýak diýermen şu ýene aýdanlaryna da kulak asmadyk bolsaňyz, bu günler başyňyza düşmezdi. Yaşamıyor olurdunuz. Burak gutulur. Eger aýdanmaýsaňyz, siz hem gutulursyňyz. Allah kahretsin. Çygara galmaş. Maňa da ýokuşdy näletsiňen kesel. Canım alyp barýarby. Bu ne bela beýle? Men derdimiň derman bu däl. Ay, beýdi oturuşma ölüp giderin men. Bir alaçyn tapmak gerek. Vay. Ne yapacağız? Näme etmeli? Dermanlary içmejek bolup aýak diýerler. Olaň bu höçetligini nädip ýok eder? Gaýyk etmeň. Inni höçetligini goýarlar. Sağlık Sağlyk hocam. öýüne gelip öýüňi barladyň. Ýogsa keseliňizden utulyp bilmersiňiz. Hayrola? Hacene sen bir hili sagalan ýaly görünýäňli. Ha, o sağallım. Nädip sagalanyň gurrun ber-de bize öwreneli. Ya bize vermän ýören dermanlaňdan içdiňmi? Yokla. Şeýle sagalaydım meni. Öz-özümden sagallym. Yalan söylüyor. Bu keselden öýüňden utulyp biljek gumanyň ýok. Hökman bir zat içendiň. Nämedigini aýt da hemmeleri. Men hiç de adam içmedim. Onna giýje sağlyk öýüň ýanyna näme işläp berdiň? Mene ýere gaçan dermany gözläp berdim kan aýtdym. Ay yokla. O ne hil derman? Hacı ana. Hacene, Peki bunu onu nereden nireden tapdyň? Dün Dün pencereden. pencereden gördüm. Ýere gaçan dermany gözläp berdi. Emma hakykati boýnalasy gelok. Diýmek şeý dep sagylypsyň da. Hajene. Men Hajene. Sahtekar. Bu näme etdiň ola? Yalançy. Şunçaýla bir de Allah gelipsiň. Durun. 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 Bırakın. Deýmen gitsin. Olur mu? Beýle bolmaz Haliha. Şo sebäpli biz näçilen bäri keselliň gyrlýar. O bolsa Allah sizin keseliňizde başga tüýse kesel bilmejerdi. Biziň keselimiz diýäniň näme? Galyp boş aramýorumlar. Batyr anançlar. Siz halas bolluňyz, indi hakykata düşündiňiz. Näil hakykata? Sevgili Peygamberimiziň bize aýdyn hakykatyna. Şeýlere hadis var. Ey adamlar, özüňi bejerdiň. Allah'nyň şifa bermejek kesel ýokdur diýipdir. Biz özümüz bejerdiýä tahyrin. Lukmanlara bejertmek gerek. Mallaryňyz näme saglanyna mal lukmany ýututýaňyz ahyry. Siziň janyňyzyň şolon kısa gymmaty ýok meýsem. Indi biz näme etmeli? Ýa-ha aklyňyz aýlanyp lukmana ýututyrsyňyz, ýa-da akyrsızlar ýaly özüňizi bejertmejek bolup garşylyk görkezersiňiz. meni enne garşy çykjak diýil haýş edýän Lukman hanym kömek et. Öýde çağam gyzdyryp ýatyr. Lukman hanım, maňa da kömek edeýin. Lukman hanym, bize de kömek edin haýş edýär. Tam
49 adama sagaldyrş çärelerini geçirip başladyk. Ören oňat. Ýöne entegim hajeneden gorkup bir de ýüz tutmayanlar var. Yine ne? Indi näme gerek hajene? Bu ýerik näme üçin geldiň? Senden af. Senden ötünç soramağa geldim. Näme? Sen af. Sen doğru diýen ekenin. Men bu adamlara hiç ýyly peýdam degmedi. Näme diýenim özüme bile mokdum. Sen bolsa bu işin okuwyny okan adam. Nasıl bu? Lukman hanım gyýdym sagalarmy? Sagalar. Nasıl oldu? Efendim? Alo? Dinleyen dayıcan. Ne? Näme? Amca? Dayı Ahmet nirede? Görüp bolmarmy ka? Yor gyýdym, yor. Ahmet. Ahmet, Beni af. meni bagışlarmyň? Aslında sen meni bagışla Tökre. Adam ömrüni halat etmek nämedigini men inni düşündüm. Eger Allah oňulasa bar zat apaňsat bolýan eken Ahmet. Allah jana şükür, dileglerim kabul boldy. Salih, ýaňja düştaýda da. Biliyor musun? Bilýänmi? Ählisi tämizlendi. Dökra hanymyň kalbam, owa adamyň kalbam tämiz. Allah sen bennetinin kalbini temizlep yamanlıktan gorar. Ýöne bennilerim öz gedegine temizlenmek üçin gayrat etmeli.